Salam mehman oğullar, hiç edilirler, kadırdan tomoşaçylar. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket, saman otursunuzmy, arman, işler, güýçler, aladalar bilen Allah kuwat bersin. Şu taýda bir illeşimiz ýazypdyr. Karim Türkmen niýe, ey agam, men inni hiç kime ananmaýa. Sebäbi özüň düşün. Bütün Aziýa ýurtlary we Türkiýe, Russiýa görüp bilip şol haramzady diktatora hiç zat diýmän görüp oturlar. Artık adalat galmadymy? Inni Russiýadaky diktator Putleriň nem diýilýän Putiniň bu edenetdiligi we şonu gorlaýan, şonu oýnaýan, şonu ýalňyşdyrýan halkara korporasiýalaryň atlan edenetdilikleri, oýunlary bolar. Ondan şeýle ordatda gynansagan bizim köp vatandaşymyz diňe bir Türkmenistanyň doganlarymyzda dürli ýurtlarda ýaşaýan doganlarymyzam bir hakykata dogry göz ýetirip bilen okýaly özüni alyp barýar. Näme üçin? Meselem iň köp aýdylýan bir zat bar. Turan birligi diýe ýa-da Türkiýe döwletleriň bileleşigi diýe. Bu edil häzir boljak zat. Taryhda bolmady. Taryhda şol wagtda bir näçe imperiýalar ýaşady. Şol bir döwürde imperiýalar bar. Emmesem Türkiýe halklaryň imperiýasy. Döwürde şurtopor döwletler bar. Ýöne hiç wagt birleşmedi. Şo wagt birleşmek hakykatdan bular ýaly birleşmek gerek bolsa, şo wagt hemme şertler bardy. Hemme şertler amatly birleşilip bilerdi. Bular ýaly birleşmek gerek ýok. Bolýar birleşelli. Birleşellijek bolsaň Ismail Kasprinsky diýip bir döwründe gaty şular ýaly öňde barjy aktivist, idealist bolan biri bar, Ismail Kasparolam diýilýär. Şoň bir tezisi bar. Dille, pikirde, işte birlik, bir bolmaly diýär. Ýagny ut goşmaly, sazlaşmaly. İlki bilen dille birleşmeli. Ýagny biri-birini düşünşip bilmeli. Näme gepleýäniňe düşünmeli birinjisi. Bu diňe näme gepleýäniňe däl, dille diýilende aýdýan zadyň hemmesi sazlaşykly bolmaly. Bir düşünşip bilmeliler birinjisi. Bular düşünşip bilýärmi? Özbegistan bir näçe gün mundan öň näçe mün hektar jedelli bir ýerini Kırgızstana gaýtaryp berdi. Ne bu gaty gowy bir ädim aslında. Ýöne diňe mundan ibaretler bu zatlar. Azerbaycan, Türkmenistan haranyp, Türkmenistan, Azerbaycan haranyp, Kazakystan, Kırgızstan haranyp, Kırgızstan, Kazakystan, Özbegistan. Bu Orta Aziýadaky, Merkezi Aziýadaky ýurtlar hiç bir-birini haranyp. O dogan eýle zat diýersinler. Häzir o diktatorlar kluby öz bähwidi, öz reklamasy üçin köpçüligi gipnoz saklamak üçin şular ýaly taryhy, ideologi, şular ýaly Turan, Türk birligi zat, şular ýaly zat ulanýar. Ýöne mün aslında esasy ýok. Yani bu adamlaryň her kellesinde bir zat. Inni Türkmenistana geleli. Sen Karim Türkmen, sen bütün Aziýanyň ýurtlary Türkiýe zat diýen gaty uzağa gidýän. Gaty uzağa gitmäge gerek ýok. Gelseň bilen Türkmenistanyň içindäki ýagdaýa bilelikde syň edili. Türkmenistanda mekteplerin arasında uruş ýokmy?
Mekteplerin arasında uruş bolýar. Inni tire taýpa ol zatlara, inni o zatlara bir tarafa goý. Mektepler, klaslar bilen uruşýar. A klas, B klas. Onu da uruşanda näme uruşýar bilýärmi? Köýün ara aýaly bir bilen şolar ýalyk birini bir şiketli maýyp edäjek derejede şeýdip gaty wagşylyk bilen uruşýarlar. Inni sen Türkmenistandaky jemgyýetiň şu derejeye ýetirilen, wagşy derejeye ýetirilen. Ondan sen beýleki ýurtlardan näme garaşýan? Beýleki ýurtlaryň bizden kämer tapawutly däl bu temada. Şoň üçin häzir Russiýada Putin öz reklamysy üçin ulanýa o ýurtlary sebäbi olan hemmeti şol Putiniň oýnatgysy, Putiniň hyzmatkary, ors mentaliteti şolun her bir öýjüne işlen. Orslar öz orsçuluk ideýasyna şu Orta Aziýa ýurtlardaky öz ýallaklary ýaly fanatik däl, jan koýar däl. O bular orsçulugy var, orslardan beter orsçuluk edýär. Orsça gepleşen bolup, zat eden bolup, "Owa men aýalym ors." Onunla näme? Men aýalym orsy, men ors millet paralygyny etmelimi? He? Ya Putiniň edýäni ýalňyş bolsa, Putiniň komandasynyň oşaňa men geçilen edýäni ýalňyş bolsa, ýalňyş diýmellämi? He? Hak, adalet nirde onda? Ýarlakylyk etmelimi? Ay bolýa, garnym doýýa, jübümde pulum ma, maşynym ma, öýüm ma, keypim ma, oýnaşlym, söýgüllem ma, şumy durmuş. Durmuşyň manysy şumy? He? Eger siz bular ýalaky durmuşy gowuryp durmuşlar ýaly bolmaly ýa-ni bolsaň, siziň çağalaňyz bar. Çağalagynyň çağalary bar. Eger siz şolar ýalaky obraz жизни diýende, siz şolar ýalaky obrazda şeýle görnüşde ýaşamakly dogry diýip ýa-da şunu şeýle ýaşamagy saýlap alýan bolsaňyz, siziň çağalaňyz bolmasa da agtyklaňyz siziň ýaly adamlaryň oýnaşy bolýar, gerek olara gelýär, atyşyklyk çemçe. Şoň üçin pikir etmän. Ay men häzir isten naçar maşgalamyň nemesinden ýagdaýyndan peýdalanyp şoňa zulüm edýän, şoň namysyny waskalaýan, şonu ağlaýan, şoň bilen izdiwas edýän, şoň üstünden ulýan niplerdiňiz ýöne bumerang diýlenen bir zat bar durmuşda. Ýygyna gaýtyp gelýär bu zatlar. Şoň üçin Karim Türkmen bulara ýaly mesele goşulan wagty meseleni aňyrýany bilen has giňerimli görnüşde kökü bilen seljersen has gowy. İrlan Miralow, salam aleykum vatandaşlar, illeşler döwleda giýçäşi diýär, taýja bol giýçäşi ömrüň uzak bolsun. Hoş geldin kardeşim. Galaxy köp wagtdan bäri ýokdy, arada bir salamlaşdyk. Sag bol Galaxy, ömrüň uzak bolsun. Hoş geldin. Salam aleykum döwletaňa Russiýanyň bu gyrgynçylygynyň aňyrsynda SSR dikeltmek maksady bar. Eger Putin üstünlük kazansa bu diktatorlar awtomatik ýagdaýda Russiýanyň öňünde dyýa çökýär. Häzir dyýa çökýär. Hawa häzir dyýa çökýär ummalýa öňünde. Togry. Dyýa çökýär göne ummalýa. Ummalýa inha nämesin etdik ummalýa bular. Ýadyňa düşen bolsa Putiniň dogulun güni bellendi Sankt Petersburgda. Şonda bular kıyamet gopan ýaly ahir zaman turan ýaly haýdan hasır howlup aljyrap näme bardalar bular. Awa bu Serdar Süplügüm 30 ýaşyk diýe ýerimiş elebele zat diýe sowut etipdir diýe. Putin'i dogulanyny. Ey Hudaý bolýar da. Bärde şeýle bir zat bar, Galaxy sen bolanyň. Şu temadaky bir garaýşymy beýan edesim gelýär. Inni bu ors basawalçylaryndan galan belki aňyrsynda
ors gatancı zady bolmagy mümkin bilemok. Käbirleri gaty erwet derejede orsçuluk edýär, ors paraldyk edýär. Orslaň tarapyny tutýar, orslaň jan köýerligini, tabyny, şolaň fanatikligini edýär-de. Orslaň. Inni berde şeýle bir mesele bar, galaksi. Inni men pikirim şeýle, häzir bolup duran ýagdaýa seredýär. Men ol öňkü SSR döwrüne nähili propaganda etdiler, nähili çiğişirdiler, nähili görkezdiler, gudraty güýçli görkezdiler, ortlara hemme zady bilýär, başarýar. Türkmenler mal, gaty erwet sözler aýdýardylar türkmenler üçin. Bular ýabyny diýki, bular näme adam bolmaz, bular traktoram sürüp bilmez, bular medeni hiç sade edip bilmez, işte kärde işläp bilmez, şular ýaly agitasiýalar bardy. Häzirki nesil ruhnamaçylar bilenok. Bilenok däl köpse biljäm onu. Oýnanam şular ýaly gözgöni ýagdaýda biziň jemgyýetimiz, halk köpçüligimiz. Berde şeýle bir mesele bar, men pikirime görä. Näder seredýär-de, ortalar ýa-da çekilip gidip otur, aýgallaryna ýa-da çekilip gidip otur. Britaniýa, Angliýa, Antogulluga aýdýar, ortaň harawy ferişdeleri diýe, ok yarawy zady gaty adarly diýe. Uruşy dowam etdirmäge ýetjek derejede raketasy, oky zady ýok diýe. Orara minni ondan soraýarlar, Hytaýdan alyp bilmediler, belki demirler, Koreýadan alarlar, Erandan pilotsuz, bespilotnik diýilen kamikaze dronlar zatlara alyp ulanıp görler ýa. Ol düşünükli. Ýöne şeýle ordat bar. Russiýa Federasiýasynyň başynda gaty uly bela bar. Bu şol urwatyň özünde Türkmenistanyň başynda da bar bu bela. Bu bela näme diýilende? Korrupsiýa, paraxorluk diýilýär. Ummasyz pul bilen Putinim satyn alyp bolýar. Putiniň töweregindäkilerim satyn alyp bolýar. Generallaram satyn alyp bolýar. Islenýän adam satyn alyp bolýar. Sebäbi bilen paraxorluk ganyna, genine, hemme zadyna siňen. Şoň üçin men şu taýda pikir edýän edil häzirki ýagdaýda şu Putiniň we Putiniň hökümetiniň tarapdarlarynyň şular ýaly çykkansyz ýagdaýa düşmeginiň esasy sebäbi paraxorluk, korrupsiýa diýip men şeýle çak edýän sebäbi öz ortadan, öz watandaşlar tarapyndan taýýarlanan videolar bar. Bir tarap ne Putin'e söýýär, ne beýlek tarapy öýýär. Ýöne şeýle. Şu harawy düşürler bar. Harawy tehnikalar dağıtlan saklanýan ýerleri bar. Şu taýlaryny görkezýärler. Sany sadece bilmeyen harawy tehnika, zat, hemme zat çüýrep, poslap, üstüne ot zat çykyp, ýere siňip zat edip, şolar ýaly bolup gidipdir. Bular biz ors goşunyny döwrewaplaşdyrýar zat diýip eden zatlarynyň köpüsi korrupsiýa, paraxorlugy gitdi. Söwüşi çor çykarjak diýip edilýän harajanyň köpüsi jübilerine gitdi bular. Bu şo çinownik plan gatlara gidýär bu zatlaryň hemmesi. Inni siz pikir edip görüňde islenlik bir pulu köp adam köp pul teklif etse şoňa islenlik zada satybiljek harakterde, häsiýetdäki adamlar, siýasatçylar, harbylar, ýa-şoňa meňdeşler, bular nädip ýeňiş gazanyp biler? Şoň üçin men pikirime görä şu Putiniň Ukraina hüjüm etmegi da temmesi öňünden bulary allap duruga düşürdiler mukadip. Men şeýle pikir edýän sebäbi bir adam aňy düşünjesi zady yerine yer bolan adam bular ýaly ýalňyşmaýar. Bular ýaly ýalňyşmaýar. Bular ýaly zat etmeýär. Informasiýon görüşde, internetde, medpuwatda orsa 3 güniň içinde ýeňildi.
Ukrainalılar internetin, teknologiýanyň häzirki döwürde berýän mümkinçiliklerinden gatwy peýdalanýarlar. Biz muny diktatorlara garşy görüşde göreli alyp mundan peýdalanyp bilersiz. Ýöne häzir peýdalanýarmy? Ýok, peýdalanmaz. Bir näme bilen meşhur bolgusyz zatlar bilen. Ol nemesinde türsüsü bolmayan, bala bolmayan gedaýlar, çöp düýbeler, zyňynlar, samsyklar, satançylar bar aňy adamlaryň satanyň arasynda ýa-da adam satmakda başga hiç ýyly durmuşda edip başaryp bilýän zady bolmayan şagal sürüsiniň maskaraçylyklaryny internetde görmek bilen meşgul biziň interneti aktiv bolanýan watandaşlar. Şoň üçin bir gaty köp bolsady ellen gidirýär. Rossiýa we Putin bilen malaşykly men düşünjem şundan ibaret. Putiniň gaty nemeleri var, fanatikleri var. Olar gaty görmek mümkin, gaty görseň gaty ýerde oturuň. Men aýalym ors bolsa-da men ors fanatigi däl, orsça dälmen, ors paraz dälmen. Yanlış bolsa yanlış diýen kim bolsa bolay. Karim Türkmen men Özbegistanly tanışlarym var. Olaň öýüne hiç kim gelmändir. Ýöne näçe tane türkmen tanışlam bar bolsa köpüsi aýdýa barla gelip başlady. Muň ýalam türkmenleri gıynamak bolarmy? Bu entek gıynamak da entek hiç sady görmediňiz. Türkmenistanlylar ýurduň içindekiler wadaşyndakylar. Entek hiç sady görmediler. Şu wada içinde görülen, edilen zatlar diňe testi, synap görmekdi. Näme üçin? Biz planlarymyzda, proýektlerimizde durmuşa geçirecek bolamyzda şuna ilkinji nowatda kim nähili reaksiýa berýär? Kim nähili reaksiýa berýär? Inta garşy çykýar da dediýär zat ýok. Kimiň nähili reaksiýa berýändi? Kimi oýnap bolýar? Kimi güýmäp bolýar? Kimi ukladyp bolýar? Kimi allap bolýar? Kimi bir näçe gerek satyn alyp bolýar? Şu zatlary razvedka işi geçirli. Bu razvedka bolýar. Şoň üçin Karimcan Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky tapawut şu. Daşary ýurtdakylaryň arasynda da maskaraçylygyň täze perdesini açdylar. Teatryň. Täze köp zat görürsiňiz. Gynan tapda ýagdaý şundan ibaret mehribanda bolýar. Galaksiýa dowam edýär. Watandaşlara ýurduň içine ýygnap, daşyna çykarman, gawap saklamak geljekde Taliban güýçleri bilen gapma garşylyga salmak bolup bilmezmi? Rossiýanyň bähbidine men şeýlere geçdim diýdi. Şu halky köpeldip şu Talibanyň garşy. Indi bäýerde bir zat bar. Galaksiýa. Sen bile bu biznes edip pul kazanıp keyip edip bile Taliban'ın adamları bilen, Taliban'ın vekilleri bilen Aşgabat'ta, dürlü villalarda, dürlü restoranlarda, naşnoy klublarda, zatlarda bular keyip edýär. Hedil edip keyip edýär. Bular ýaman pul kazanýarlar. Türkmenistanyň üstünden geçip duran 10 şoda Taliban'dan pul çeşmeti. Talibanlar häzir orslar bilen ýaman gowy işleşýär. Arasy gowy orslar bilen. Ýadyňyza düşýän bolsa, bütün dünýä Putin'e garşy sanksiýa goýdy, çäklendirme, ambargo goýdy. Şonda halkara ýygnak diýip bir ýene Sankt Petersburgda bir ýygnak geçirilenne şo ýygnakdaky daşary ýurtlaryň esasy köpçüligi kimdi? Şular ýaly sakkally, ullokan selleli, etekli Talibanlardy. Daşary ýurt delegasiýasy diýip şolary görkezdiler. Ana bolýanlar. Şoň üçin Taliban bilen hiç ýyly häzirki Türkmenistanyň rejiminiň
hiç ili dawasy, urşy, jenjeli ýok. Her şeýle bolup biler. Birinkiler olary arlajak bolup puluny bermeýän, zat etmeýän olary satyp kidayet edip arlasa, onda olar olaň kellesini alyp biler. Ýöne Talibanyň ýüpi global korporasiýalaryň eline bolansoň, aňsat öz kellesine görä hiç zat etmeýär. O ýoklaý. Bir döwür adamlar aýdýady, Türkiýede türkmenleri hatda narkotik jisimli tutsalaram polisler ata-babalarymyzyň göbek kanynyň daman ýer diýip göýberýär ekeni. Gaty dogry. Gaty dogry şo. Emma ýene-de sen diýişiň ýaly adam faktory diýe. Человеческий faktor. Gaty dogry. Henidem ontaply ýerler bar. Ýöne Istanbul ýaly ulu şäherler zatlar o taýda adamlaryň nemesi ütkeýär. Bäş barmak deňdälliýe hawa ýoklaý gaty dogry edilýärdi. Dolu goşulýan şol bäş barmak deňdälligi ýaly hem adamam barda. Hakkallaş Garasoğlan türkmen gelli. Assalamu alaykum mehman illeşler döwlet saman makyny hemme gowlaşýar, gutulýar. Täzeden geljek bolýar. Soğuklama, onuň kozak bolýar. Welse bitmenip tiger sürüp Allahan hemmemize sağlyk bersin, güç kuwwat bersin. Şu adalat ýolundaky görüşimizde diktatorluklara, haramzadalara, oýnatkylara, satançylara garşy galaksi dowam edýär. Orsetin ýaragynyň gutarmaz bolar. Postsovet döwletleriniň şu neçenini alan pajyna harby güýjüni kämilleşdirdi. Häzir 3-nji jahan urşuny niýetlep çykaran ýaragyny gyssaga düşse diýe ulanar diýe. Men oňa goşulanmak, men bu diýen pikirine goşulanmak, häzirki bu şo taktiki atom ýadro ýaraglaryny ulanmak, hani täsir edýän tögeregi çäkli bolan bombalary ulanaryn eýlebeli zat diýe ýöne men ýene şunu göýüňde tutýan galaksi mehruban doganlar gadardan tomaşaçylar men şunu göýüňde tutýan pulu satylýan adam pulu satyn alyp bolýan pulu isleýän zadyny etdirip bolýan pul bilen allap ýalňyşdyryp dudugy düşürip bolýan adamlardan bir gahrymançylyga, bir dogry zada garaşmak men pikirime ora bir geli absurd gelýär. Şoň üçin isleýän adamny Russiýada islam döwlet adamyny hatda Putinim satyn alyp bilýärler. Görürüm ýok. Şoň üçin o 3-nji jahan urşy zady bilen hemmesi urşdan pul ýasaýan ýara baronlarynyň propagandasy. Bilgeçini etdirýän propagandasy. Şunu ýadymyzdan çykarýar. Dünýäde medeni derece gitgide ýyza gatýar, peselýär. Ukuýuby bolmaýan. Öňkü gepleşigimde de aýdyşym ýaly Allah tarapyn hiç zat berilmedik çağalykdan kemtinip ulanan yeter etmez aň düşünje taýdan, häsiýet taýdan, maral taýdan bozuk, haramhor, allawçy, kezzap, ýalançy, oýnatky adamlary siýasata gelenden soň ýa-da köp talap pulu şolary aýlap başlandan soň dünýä bozuldy. Dünýä medeni derejesine de bağlı bolatlan hemmesi. Şoň üçin onuň bir başarlykly talandy bolmaýan Allah tarapyn bir başarjanlygy, ukuýby bolmaýanlar
kellesini işledip talanda zady bolman soň, ideýa zat tapyp bilmän soň, bular nerden pulun köpeltmeli? Bular näde gazanç etmeli? Uruş bilen. Ganly küçüklük bilen, jenaýat bilen. Mafia, talaňçylyk, galtamançylyk. Şoň üçin bir ýerde bu uruş bar bolsa, ganly küçüklük bar bolsa, bilin, şonu gurnaýanlar, galtamanlar, şondan peýdalanýan galtamanlar, ýitki çekýän kim? Ýöneköý halk. Russiýada da ýöneköý halk ýitki çekýär, Ukrainada da we beýleki ýurtlarda. Şu wagt içinde Russiýadan şu mobilizasiýa diýdiler. Aslında mobilizasiýa bu madara göndermek. Madar üçin, gonumçylyk üçin adam ýygnamak. Maklyk ýygnamak. Diýilen ýaly. Allah jan saklasyn. Ne şular ýalaky ýagdaýda Russiýadan gaçan şu wagt içinde adam 1,5 milyon tögöründe tip aýdýanlar bardy. Bu hasawa alınanlar, bu kağız ýüzündekiler. Inte kağız ýüzünde bolmaýanlar bar. Oňa näme diýjek? Ekranda onlar. Şular ýalaky hakykatlarga inanýan. Şoň üçin men pikirime görä Putiniň häkimetiniň, gorlawçylarynyň, fanatikleriniň, manatikleriniň hemmesiniň işi gaýtdy. Karajoğlan Türkmen 23-30 diýip gyzykly tema giýje galaýdy möýdýänliğe. 23-30 däl 23:00 bildiriş goýulan bolmaly. Göreýin, hawa 23:00 Karajoğlan Türkmen. Ýalňyşypdyň. Aýplaşma. Bugün hatam öň başlajaktym. Ýöne de doğrudan garaşdym. Iň soňky näme? Bolmasa bugün daha şükür öňünden dadyndan taýýarlyk, maýarlyk hemme zatlar görüldi. Hawa aparatlarymyzdan gowy işlepdi. Karajoğlan Türkmen maksat köpçülik bilen birlikde rejime karşı hereket edip biläjekleri ýaýyň skopkaň içinde oýnatgylary däliýe. Ýurduň içine salmak, ýurduň içinden çykmagy da kanuny biznese öwürdiler. Edil şolar ýaly. Biziňkiler hem şolar. Pul berden hemme zat destek bolýar. Rus-Ukraina uruşunyň netijesi köp zady üýtgedir diýe. Men olar ýaly üýtgeşikligiň boljagyna ananmak. Sebäbi korrupsiýa bar işin içinde. Şoň üçin men olar ýaly bir üýtgär öýdenmek. Biznes taýdan diýsen, hawa halkara biznesi dünýäň bu nemelerini üýtgetdiler, düzgünlerini. Dünýäň deňaramlygy, balansy hemme zady bozuldy. Şoň üçin Karajoğlan Türkmen Russiýanyň demografik ýagdaýy öňün pessi Putin öz eli bilen uly imperiýany ýykyp otur. Ýaşlar ölüm atylýar. Kynantam şey. Watanseverlik däl, muňa watanseverlik diýilme. Adam däl, hemme zatdan öňürdi. Galaksiýan dowam edýär. Orsa taýýarlyk bilen hereket edip ata oýnatdy. Sebäbi Rus mediasynda Putiniň çağatı ölenok, garamayan çağatı ölüye. Allah gowsyn etsin diye. Bu ýyla çekiliş, yeňiliş, maskaraçylyklary bu hayallyk bilen hereket edilýär. Ya aýbylary Allah ýa-da düşürjek bolýar eýle bile. Meselesinde de sebäbi köp materiallar bar. Öz goşunlaryny, öz eskerlerini gorlawsyz, zatsız goýup gaýdýarlar, goýýarlar. Rusçasy padwadi diýýärler, kidadi diýýärler. Satýarlar, şolar ýaly. Benim tanışlarımdan men 3 ýyl özüm işledim Russiýada. Şonda tanışlar zatlar bar. Şolar bilen habarlaşýar. Aýdýarlar, şu mobilizasiýada, şu neme eskere alışykda
ummasız müňläp adamlary alyp eltýärler. Urşun bäri ýanyna we taşlaýarlar. Bu adamlar ekipiroka diýär enjamlary özleri almaly. Diňe okun ýaragyny döwletler ýa galan zadyny bilen özü üçin etmeli. Şol bütün egin maşyna, zadyna belli bir wagta çenli ýeter ýaly su goýpa ýok diýe ýanyna azyga çenli öz almaly. Hani Russiýa kurtoýdan galaksy, Putin kurtoýdan, ha? Bu parahorlar bilen mara hiç zat etip bolanok. Men aýdýan siz häzir nemeden zok ýöne wagt gelende görersiňiz. Pulu özüni we hemme zady satýan, pulu çokunýan adamlar bilen hiç zat etip bolanok. Bu adamlar bilen ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny gorap bolanok. Bu döwleti, halky diýip soruy zady gorap bolanok. Bular barabir satýar. Bular üçin durmuş, dünýä, siýasat, auksion. Kim köp berse şoňky. Şoň üçin Russiýany talarlar en sonunda görersiň. Şoňa da barýa bu mesele. Putin'in maňlaýyny ýaraya biri şeydi, ben ölýär gutardym. Soňy şeýle bolýar. Arajoglan türkmen tartpynlyk edil çywyň ýaly bişdi, şuwa dünýäň ertiri haýat tarapa gitjek belli. Belli, hemme zat belli aslında. Hemme zat belli, öňünden planlanýy ýaly dowam edýär. Olar goýup allap, mullap, dozaga düşürdiler. Plan köp teknologiýada esasy wajyp şaýlaryny, mametlaryny daşary ýurtlara bagly etdiler. Özlerine bagly etdiler, zat etdiler. Nädip bulary alladylar diýende, meselem Ýewropa Rus gazyna gaty mätäç ýagdaýda. Onuň bu ýurtlar özüni şolar ýaly Russiýa mätäç ýagdaýa getirýär bolan, olaň anamna girýär. Şeýdip olaň anamna girdiler, olaram goýup içinden çökerdiler, dağıtdylar. Şuň gün kim näme diýdi diýerdi. Russiýa Federasiýasynyň, ýani Putiniň goşunundan derek ýok. Atýan raketalary, oklary nişanan 200 metr beýlesine düşýär. 40, 50, 60, 70 metr beýlesine düşýär. Ýöne Amerikan berýän hymarisleri atýar bolan bellen nokudyna baryp buraya. Kurtoý bolsa. Näme üçin türkmen bayraktary ýaly bespilotnik, pilotsuz uçýan şolara ýaly ardanjak, yeňiljek we gaty peýdaly şolara ýaly bespilotnik, pilotsuz zat ýasap bilen. Atom ýaragy bardyr, ýadro ýaragy bardyr. Ýöne oň bilen öwünmek, akmaklyk da. Beýlekilerde de bar. Beýlekilerde de bar, ýöne olar reklam eden. Bar, olar. Bar. Bu ýurdun mentalitetine, ýaşaýyşyna, medeni derejesine teretmeli. Bu ýurdun medeni taýdan ösenligi, görellülük durmuşda halkyny, döwletini ýaşatýanlygy tötenlik bolan. Bu zatlar tötenlikde. Şoň üçin ortalar näme etsinler, günmatar bilen hiç wagt ýarşyp bilmenler. Mentalitetde de, teknologiýada da, hiç zatda da. Ortalar näme gowy? Aýal maşgalalary figura taýdan, görüp görmek taýdan owadan nip bilersiňiz. Bir saýlandan zady şol. Aýal maşgalalary mert edermen. Ikinji jahan urşunyna uruş bolanda da esasy uruşan zat eden aýal maşgalalar. Esasy jeberçepany çekenler, eginne alanlar aýal maşgalalar. Şolar ýaly. Şoň üçin Putiniň ajaly Russiýanyň şu gahrman eneleri we aýal maşgalalaryndan bolan kadip men şeýle pikir edýär. Mehriban onlar. Tapylman gaçyp ören gaçkaklar bar. Köne pasportly,
wizasy, ýaşaýyş, iş ruhsaty, işsady bolmaýan 100 müňlerçe türkmenistany bar. Şolar tapmaly. Näme üçin tapmaly olary? Şolardan pul ýasamaly. Pul kime gerek? Diktatorlara gerek. Diktatorlar kimler? Mana ine bir-birine medallak geldi. Şo dakalayan medallardaky altynlar sizden alınýan, sizin dawan adagyňyz bara, iýerýän pullaryňyz zatly. Ana şonu. Şoň üçin bulara täze paraxorluk, korrupsiýa çeşmesi gerek. Bular pikir etýär. Oho. Bu Türkdäki yüzlerçe müň dokumentsiz gaçgak ýagdaýdaky Türkmenistanyň watandaşlary. Munça ýyldan bäri bilenokmy siziň nemäňizi daşarykda gezip ýöreňizi? Bilýär, bulan hemmesinde hasap bar. Pikir edýärler. Näçe ýyldan bäri bular şo taýda. Ortaça şunça bular nemedendir? Gazananlar. Sizin Türkmenistana iýerýän pullaryňyzdan görýärler. Bilýärler, sizin iýerýän pullaryňyza köp saat edildi wagtynda. Öý alan boldy, mellek alan boldy, jaý alan boldy, maşyn alan boldy. Umuman şolar ýalaky. Käbir adamdan diňe bir güzeranyna ýetýän bolsa, käbir adamdan şolar ýalaky mal mülk alyp hasam baýlaşmana da sebäp bolan mal boldy. Daşarykda işlenýän, iýerýän pullaryň. Ine bular hasap edýär. Türkmenistanyň ganunasy taňkarap dur. Hytaýyň öňünde munça bergägi batylly. Orsaň öňünde de şolar ýaly. Inni bir şular ýalaky kezaplyk edip ýurdun, halkyň malyny, pulun talap öwrenen adama has köp gerek. Näçe köp bolsa şonça bol. Däldir bular köpeljek. Şoň üçin bärdäki maksat bir kanun ýagdaýda Türkiýede gelip gören Türkmenistanlary tapmaly. Şolary bir gaýda edip Türkmenistana getirmeli ýa-da getirjek bolup şolardan şolar sagmaly, şolardan pul ýasamaly. Maksat şol, ol Taliban o zatlaryň hemmesi, o Taliban olar bilen bir ýorganyň aşagyna ýatyp durup ýörer. Olar bilen grup bolup ýörler olar. Näme üçin ol Taliban bilen olar uruşdy? Galaksi ozalky bir efirde opozisiýa somoklar diktatura garşy çykjak halky ýüpsiz zanyp bermäge wada berenliklerini aýdypdy. Ine Türkiýeli meselede %100 ýaşy hasıl boldy diýer. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Ýöne biziň bu internetde olara el çapýan, olara mal ýaly agyna teňek gondurup seredýän, internetde köp wagt geçiren internetçilerimiz bar. Olaryň tek haçanna yumruk depesinden iňýär, taýak depesinden iňýär. Şonda wagt galaksi diýär. Wagt Türkmenim kanaly, wagt Döwlet Baýhanyň kanalyna çykyş edenler, Döwlet Baýhanyň öz aýdan datlary diýerler, wagt diýerler, ýöne hiç bolýar. Biz 2 ýyl wagtdan bäri şu YouTube kanalyna öýgiderli ýagdaýda hakykatlary aýdyp, hakykata garşy, halka garşy, hakykata garşy, halallyga, arassaçylyga garşy edilýän şu jenaýatçylykly işleri, satançylyklary aýdyp dilimiz uzak gitdi. Bakam şeýle beýleki eňin neslerimiz Türkmenim kanalyny güni ýaýlymyny alyp barýan kommentariýaçylary näler aýtdy, ütkömedi. Demek bular galaksi şunu isleýär. Bular şoňa münasip. Bular edilmäge münasip galaksi. Bular edilsin bizim öz başymyz çalar. Galaksi ýüregimdäkini aýtdyň diýe, ömrüňe bereket diýe, Garajoglun, gaty dogry. Intek esasy oýun başlamady.
intek oyun başlamadı. Esasy oyun intek inni başlaýar. Inni başlaýar. Inni başlaýar. Galaksy diktatorlaryň halka bähgisiz maksadyny ýetmek üçin ilki yalan propaganda bulugoýluk gerek. Ine käbir oppozisiýa sumoklaryň eli bilen diktator munam diýe amala aşyrdy diýe üstünlükli ýagdaýda amala aşyrdy. Gaty üstünlükli ýagdaýda amala aşyrdy. Gaýnantam ajy hakykat şu. Henidem oýunmagçy giýişden ýöne bilmedim de.